Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe garaşsyz bagy bir tarap watanmaz Türkmenistan ak bagtyň aýdyň ýollaryna özüşiň iň ajaýyp täze berendliklerine tarapsar anamly öňe barýar. Hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başçylygyna halkymyzyň bagtly rahat we bolalyn durmuşda ýaşamaklygy üçin giň mümkinçilikler durmuşa geçirilýär. Elbetde her bir halkyň bagtyar durmuşda ýaşamaklygy üçin döwletiň durnukly ösýän ykdysadyetiniň ösün ban kulgamynyň bolmaklygynyň zerurlygy bolsa ikuşdyr. Garaşsızlygymyzy gazananmazdan soňra ýurdumyzyň ykdysadyetini ösdürmek maksady bilen açyk kapylar siýasaty aglan edildi. Kerwer güni toýdur bayramlardan ýatdan çykmajak taryhy wakalar wetlenýän halkara parahatçylyk we inanyşmak geldiýilip aglan edilen 2025-nji ýylda Türkmen milli pul birligimiz bolan Türkmen manadalyň dolanşygyna girdilmegine hem 32 ýyl dolýar. Istenlik döwletiň ykdysadyetiniň durnukly ösüş üçin milli ban kulgamynyň kämil bolmagy, milli pul birliginiň hümmetiniň ýokary bolmagy zerur bolup durýar. 1993-nji ýylyň 1-nji noýabrynda Türkmen manadalyň dolanşyga girdilmegi garaşsyz hemde baky bir tarap döwletimiziň taryhyna möhüm waka boldy. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň öňdenwörjilikli parasatly siýasaty bilen 2009-njy ýylyň 1-nji ýanwarynda Türkmen manadalyň denominasiýasy, ýagny onuň hümmetiniň üýtgedilmegi geçirildi. Netijede milli pul birligimiziň hümmeti güýçlendi. Tölew dolanşygy ýeňilleşdi. Şu gyýyska döwrüň içinde ýurdumyzyň ykdysady we maliýe ban kulgamlaryny döwrewaplaşdyrmak, halkara maliýe edaralary bilen hyzmatdaşlygy ösdürmek, milli manadyň hümmetini ýokarlandyrmak boýunça ägirt uly işler durmuşa geçirildi. Häzirki wagtda ýurdumyz diňe bir goňşy döwletler bilen däl eýsem dünýäniň en çeme döwletleri bilen netijeli söwda hemde ykdysady gatnaşyklary alyp barýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň durnukly ykdysady ösüşini halkara pul gaznasy bütün dünýä bankyýaly birnäçe halkara guramalar tarapyndan hem ýokary baha berilýär. Arkadagly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzda sanly ykdysadyety ösdürmek üçin edýän taýty tagalalaryndan ugralyp, häzirki wagtda milli pul birligimiz manat elektron görnüşinde hem giňden peýdalanylýar. Watandaşlarymyzyň altyn asr, milli kart, maşgala, goýum bank karty, şeýle-de viza kartlary, master kartlary ýaly bank kartlaryndan giňden peýdalanmaly hem sanly ykdysadyetiň ösmegine, pul dolanşygynyň ýygyderli ýokarlanmagyna uly goşan goşýar. Okumaga, öwrenmäge, döretmäge, okuýup başarnyklarymyzy açyp görkezmäge giň mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza köp sagwalsyn aýdýar. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, ýyl bähbetli, umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan işleriniň hemişe rowaşlyklara betlenmegini tüýsürekden arzu edýär. Men Türkmenistanyň ýöri töleşdirilen bank mektebiniň 2-nji ýyl talyby Seýitmuradowa Altyn Jamal. Häzirki wagtda Türkmen manady milli ykdysadyetiň durnukly ösüşini alamatlandyrýan öz boluşly nişan hökmüni gözüňizde canlanýar. Hakykatdan Türkmenistanyň pulunyň milli manadymyzyň 1993-nji ýylyň 1-nji noýabrynda dolanşyga girdilmeginden soňra ata-watanymyz ykdysadyety ösdürmegiň dünýä jemgyýetçiligi üçin nuskalarlyk giň tejribesini toplady. Munyň özi milli manadymyzyň diňe bir ykdysadyety ösdürmegiň däl, eýsemde garaşsyzlygymyzyň hem nişanyny öwrilendigini görkezýär.
Yurdumuzun iqtisadiyyatini puhtalandırmakda Türkmenistan'ın milli manadynyň uly ähmiýeti bar. Döwletin iqtisadiyyatini östürmekde bolsa, telekeçiligiň paýy uldur. Şeýlelikde Türkmenistanda kiçi we orta telekeçiligi östürmek we telekeçilik başlangyçlaryny gollamak babatynda döwlet tarapyndan bir näçe maksatnamalar amala aşyrylýar. Bu urda karz edaralarynyň kiçi we orta telekeçiligi maliýeleşdirmekde uly ähmiýeti bar. Telekeçiler maliýe serişdelerini el ýeterliligini üpçün etmek üçin karz edaralarynyň hyzmatlary möhüm ornaýedir. Sebäbi karz edaralary telekeçileriň maliýe zerurlyklaryny kanagatlandyrmakda we olaryň işlerini giňeltmekde esasy çeşme bolup durýar. Türkmenistanda hereket etýän karz edaralarynyň kiçi we orta telekeçilige berýän hyzmatlary şulardan ibaret. Gyska we uzak möhletleýän karzlar telekeçiler tarapyndan haritlar we hyzmatlar satyn almak, önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak üçin ulanylýar. Mikro maliýeleşdirmek kiçi telekeçiler üçin karzlaşdyrmak olaryň başlangyç işlerini maliýeleşdirmäge kömek edýär. İşe birligi giňeltmek üçin ýeňillikli karzlar, döwlet tarapyndan berilýän ýeňillikli karzlar telekeçileriň maliýe ýüküni azaltýar. Sanly maliýe hyzmatlary, online tölek ulgamlary we sanly karzlar telekeçileriň maliýe amallaryny ýeňilleşdirýär. Daýhan hojalyklary üçin ýürüýte karzlar, owa hojalyk ýerlerini we daýhançylykda iş alyp barýan telekeçiler üçin ýürüýte maliýe gollawy hödürlenýär. Leasing hyzmatlary telekeçiler önümçilik enjamlaryny, tehnologiýalary we uly serişdelerini leasing arkaly alýarlar. Halkymyzyň awadançylygy, rowaşlygy urunyna ýygydarly tagallar edýän, bank ulgamynyň işini kämilleşdirmäge şert töredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň janlar sag, ömürleri uzak bolsun. Il ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleri mundan beýlekem rowaj alsyn. Gahrman Arkadağymyzy, Arkadagly Gahrman Serdarymyzy hemde Türkmen halkyny milli manat bayramy bilen tüý süregimden gutlaýan. Men ýöreteleşdirilen bank mekdebiniň 2-nji ýyl talibi Muhadwa Nurana. Türkmenistan ýurdumyzyň döwlet garaşdyrlygynyň hemde hemşilik bir taraplygynyň kabul edilmegi bilen halkymyzyň durmuşynda düýp özgertmeler bolup geçdi. Şol özgertmeleriň arasynda ykdysadyýetimiziň ösdürilmegi, maliýe ulgamynyň kämilleşdirmegi hemde milli manatymyzyň dolanşyga girdilmegi aýrytin taryhy ähmiýeti eder. 1993-nji ýylyň 1-nji noýabryna milli manatymyzyň dolanşyga girdilmegi bilen döwletimiziň maliýe ykdysady ulgamyna täze taryh başlandy. Ýurdumyzyň ykdysadyýeti täze basgançyga ädim etdi. Önümçiligi ösdürmek, içerki bazary goramak, milli ykdysadyýetimiziň durnuklygyny üpjün etmek ýaly möhüm wezipeleri ýerine ýetirmekde milli manatymyzyň ähmiýeti ören uludur. Döwletimiziň alyp barýan maliýe pul gar siýasatlary hem manatymyzyň durnuklygyny saklamaga gönükdirilýär. Milli manatymyz diňe bir ykdysady serişdämiz däl, eýsem ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň hem beýany, ol diňe bir alışçalyş serişdesi bolman, eýsem ykdysady garaşdyrlygyň, milli ösüşiň döwletimiziň içerki dolanşykda öz ýoluny saýlap alanlygynyň nyşanydyr. Türkmen manady halkymyzyň zähmetine berilýän gymmat şeýle hem ykdysady gatnaşyklaryň ölçegidir. Onuň her bir ýüzünde Türkmen halkymyzyň taryh şahsiýetleri şekillendirilýär. 1 manatyň öň tarapyna Togruly Beň, 5 manatda Sultan Sanjaryň, 10 manatda Mahtamuly Pragynyň, 20 manatda Göreoglynyň, 50 manatda Gorkut Atanyň, 100 manatda Oguzhanyň şekilleri şeýle hem manatymyzyň arka tarapyna ýurdumyzyň binägerlik ýadygärlikleri şekillendirilýär. Bu bolsa milli manatymyzda diňe bir pul däl, eýsem milli buýsanjymyz hökmüne hem öňe çykarýar. Halkara parahatçylyk we anonyşmak ýyly diýen şygar aslynda geçen şu günümizde milli manatymyzyň dolanşyga girdilenine 32 ýyl dolýar. Geçilen 32 ýyllyk taryhy ýol bolsa, maliýe ykdysady we bank ulgamyna ýetilen ajaýyp tepkitleri, gazanlan beýik ösüşleri hemde amala aşyrylan ajaýyp özgertmelere baý boldy. Bu urda 2009-njy ýylyň 1-nji ýanwaryna milli manatymyzyň denominasiýasy geçirildi. Netijede nominallary 1, 5, 10, 20, 50 we 100 manat bolan şeýle hem kümmeti 10, 20, 50 teňe deň bolan şaýly pullar dolanşyga girdildi. Köp wagt geçmän has takygy 2012-nji ýylda nominallary 1, 5, 10 we 20 manat bolan şeýle hem 2014-nji ýylda nominallary 1, 50 we 100 manat bolan modifisirlenen banknotlar dolanşyga girdildi. Şol sanna 2017-nji ýylda Aşgabat şäherine geçirilen ýapyk binalarda we söwüş soňgaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary münasibetli Türkmenistanyň Merkezi Banky tarapyndan nominallary 1, 5, 10, 20,
50 we 100 manat bolan modifisirlenen banknotlar dolanşyga girdildi. Milli manatymyzyň dolanşyga girdilmegi, iqtisadiyetimiziň sadaşykly ösmegi, qadaly pul dolanşygynyň we ketek döwlet pul gar siýasatynyň netijeli anyp barylmagy üçin zerur bolan amat şertler döretdi. Yurdumyzyň möhüm ugry bolan bank ulgamy çalt tepkilenýän ulgamlary birine urildi. Şeýlekem yurdumyzda hereket edýän banklaryň şahamçalarynyň Türkmenistanyň bank kart ulgamyna hasaba alynan terminallaryň, bankomatlaryň hem-de bank kartlarynyň sany ýyl-ýyldan barha artýar. Yılların geçmegi bilen Türkmenistan yurdumyzda amana aşylan özgertmeleriň gerim giňelýär. Yurdumyz barha ösýär we özgerýär. Iqtisat taýdan kuwatly, siýasat taýdan durnukly yurdumyzyň ýokary ösüşleri besinýän şuňny we ertirne uly ynam bilen garalýar. Ata-watanymyzyň bitaraplyk derejesine buýsanjymyzyň nişany hökmüne yglan edilen halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylykem uly üstünlikleriň ösüşiň täze belentlikleriniň giňden dawaralýan ýylyna urilýär. Şu pursatdan peýdalanyp türkmen halkymyzy, gahrman arkadağymyzy we akdaly gahrman serdarymyzy berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň saat ösüşleriniň we üstünlikleriniň nişany bolan Türkmenistanyň milli pul birliginiň manadymyň dolanşyga girdilmeginiň 32 ýyllygy bilen şeýlekim beýik buýsanjymyz şanly bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen tüýsirewden gutlaýar. Türkmenistan yurdumyz we türkmen halkymyz üçin täze ýeňişler, täze üstünlikler we parahat durmuş dileýär. Biz ýaşlar üçin okumagy, ilm bilim almagy, hünär kämilleşdirip yurdumyzy dünýä tanatmagy, şeýle ol mümkinçilikleri döredip beren Mehriban arkadağymyzy we akdaly gahrman serdarymyzy Talip Pirogumdan köp sag bolsunlar maýdýar. Goý milli liderimiziň we hormatly prezidentimizin janlary sag bolsun, il ýurt bähbitli, bütün adamzat ähmiýetli alyp barýan işleri hemişe rowana ýollarda rowaşlyklary beslensin.